Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. An Eyyub ibn Musa, an abihi, an jaddihi, enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, ma nahala walidun waladan min nahlin afzalu min edebin hasan. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de İmam Ahmed'in musnadına gelen hadisinde diye bir ata, bir kaka öz çağasına qowu edepten has hayırlı, has afzal zat berip bilen derler diye. Yani Müslüman doğanlar Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisinde bize ene ataların çağalara öwredup biljek, berip biljek en gowy zatlarynyň nämedigini habar berýär? Gowy edepdigini, gowy terbiýedigini habar berýär. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gowy terbiýäň, gowy ahlagyň, gowy edebiň ähmiýetini öňe çekýär. Bizim musulmanlaryň öňüne çekýär. Çağa musulman doğanlar Allah Teala'nın bize beren nigmeti ve amaneti. Çağa nigmet. Allah Teala çağa bilen rızıklandıran bolsa, gyýyz ogul beren bolsa Allah Teala'nın ullukan nigmeti. Onu kusunga awat bolsa. Bir näçe enatalar var. Allah Teala'nın hikmeti Allah Teala sine diye çağası bolmaya. Allah Teala'nın elinde kimsine ogul berýär, kimsine gyýyz berýär, kimsine ekiz berýär, kimsini önelgesiz goýýar. Demek näme Allah Teala bir kişi çağa nesip eden bolsa ullukan nigmet. Bu şol bir wagtyň özünde musulman doğanlar bu nigmet bize Allah Teala'nın amanati. Yani biz näme boynumyza ene atalaryň boynuna düşýän zatlar bar. Birinji bilen näme? Din imanına öğretmeli. Rabbin tanatmaly, Peygamberin tanatmaly, kitabyn tanatmaly, halaly, haramy öğretmeli. Iň möhüm we ähmiýetli zat. Bizim boynumyza düşýär. Ondan sonra musulman doğanlar edep, ahlak, terbiye öğretmeli. Ondan sonra musulman doğanlar näme etmeli? İýdirmeli, içirmeli, kär öğretmeli, okutmaly, bilim bermeli. Şularyň hemmesi bir ene ataň boynuna düşýär. Emma şuň kowunna käbir kişiler şu zatlaryň içinde diňe bir ýerine üns berýärler, beýleklerine üns bermeýärler. Ol hem näme musulman doğanlar gowy iýdirýärler, gowy owadan geýdirýärler, bilim berýärler, emma gowy terbiýe, gowy edep meselesinde gowşaklyk görkezýärler. Hususan hem dinimizi öwretmeklik meselesinde, akidasyny öwretmeklik meselede, tawhide öwretmeklik, peýgamberi söýdirmeklik, namaz söýdirmeklik, farzlary bildirmek, halal haramy öwretmek meselesinde gaty iza galýarlar. Demek näme musulman doğanlar çağa terbiýesine iýdirdim, içirdim, geýdirdimden ibaret däl. Onu haýwan eme diýär. Haýwan eme çağasyny näme diýär? Iýdirýär, içirýär, goraýar. Belli bir wagt içinde näme ýetişdirip gorak edýär, soňandan ýetişdirip näme öz başynda goýup berýär. Hatta wagşy haýwanlar hem edýär bunu. Yani biz insan, Allah Teala bize akıl veripdir, biz deyip bilmeýär, diňe iýdirdim, içirdim, bolly tamam. Çağam men şey dip ýetişdirýän. Bundan ibaret däl çağa ýetişdirmek musulman doğanlar. Birinji nämetine öwretmeli musulman doğanlar? Bizi yaradan Allah Teala we biziň eýämiz we bize şu elimizi, gözümüzi, kulagymyzy bagşadan Rabbimiz we şu biziň ýaşap beren dünýämiz biz üçin yaradan Allah Teala we ähli zatyň yaradyjysy Allah. Ähli zatyň eýesi Allah Teala. Rabbimiz tanatmaly. Biz Allah'dan gorkmaly, Allah'a ibadet etmeli. Allah Teala bizi görüp dur, kalbimizin içindekileri bilip dur diýip näme Rabbimiz tanatmaly. Bilenimizden, başaranymyzdan. Ondan soň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem söýdirmeli, Peygamberimiz tanıtmaly. Ahiret peýgamberi. Bizi gowwaran. Biz üçin din dünýämizde näme peýdaly boljak zatlar öwreden. Biziň näme peýgamberimiz, biziň serwerimiz, biziň başçylarymyz şol. Görellämiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan soň onuň sahabalary, sahaba zenanlar, peýgamberimizin gyýdlary, zenanlar üçin olar göreldi.
Bizim görellerimiz şular, diýip näme çağamyzy öwretmeli. Emma gynansak da biz şunu konuda çağalamyza görelle hökümünde Ýewropada, Amerikada onunla yetişen musulman bolmayan insanları görelle alýarlar çağalar. Futbolçulary ýa bolmasa ýa-ni artistler şoňa benzeşleri. Emma bizim görellerimiz Muhammed sallallahu aleyhi we sellem'in sahabalar bolmaly. Diýmek näme eken? Ondan soň kitabymyzy öwretmeli. Bizim kitabymyz Kur'an-ı Kerim. Bizim kanunumuz Kur'an. Soň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünneti, şeriat. Şu görnüşde musulman doganlar dinimizi öwretmeli. 5 wagt namazyny öwretmeli. Täret almany öwretmeli. 6-7 ýaşyndan namazyny öwretmeli. Elinden tutup öz ýanymyz bilen bilemekçide gitmeli, cuma akitmeli. Oradalarda agdaçalara akitmeli. Eline 5-10 ýa-ni bir manat berip azawlyk oňşak pul berip näme daşarda onunla munna garyp gasar görseň, dilegçi görseň şoňa näme ber diýmeli. Goý bilsin, sadaka vermekligi öwrensin. Ilim meclislerini akitmeli. Kur'an'ı kolyan yerlerek akitmeli. Birinci bilen Kur'an'ı öwretmeli. Elif bäleri öwretmeli. Özümüz bilsek, özümüz bolmasa bilýäniň ýanyna akitmeli. Ondan soň musulmanlar näme bilim bermeli. Çağamyzda näme maksat edilmeli? Men şunu gowy ýetişdireýin, okudaýyn, ümmeta, watana haýyrly insan bolup ýetişdirin, jemgyýete haýyrly insan bolsun diýip näme? Şul ugurda bolmaly, pikir düşünjämiz. Allah tawfik berer, kim bulu gurda has öňe gider, kimleri başardygyça bir zatlar etjek bolar, o her kimiň näme güýjüne görä, mümkinçiligine görä. Emma näme bizim pikirimiz, düşünjämiz, ugurumuz şul ugurda bolmaly. Edil şonuň bilen musulmanlar watan söýgüsini öwretmeli, millet söýgüsini öwretmeli, taryhymizy bildirmeli. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu hadiste diýýär, "En mühim we ähmiýetli zat musulmanlaryň edep, ahlak, terbiýe." İnsan ediyen zat musulmanlar edep, terbiye, ahlakı. Edep, terbiye, ahlak bolmasa hayvandan pes derece düşýär insan. Kulu bilen nahilek bolmaly, kiçi bilen nahilek bolmaly, öddeňi bilen nahilek bolmaly, merhametli bolmaly, ene asasy bilen nahilek bolmaly. Edepleri öwretmeli, oturan nahara bismillah diýip başlamaly, ondan soň aýtmaly dogasyny, nahardan soň aýtmaly dogasyny aýtmaly. Her bir zadyň edeplerini öwretmeli musulman doganlar. Soň terbiyany, ulasıyla, kiçä merhamet. O şu görnüşde näme musulman doganlar bizim çağa terbiyamiz şu görnüşde bolmaly. Yani islami terbiye bermeli. Gynansak da biz islami terbiyeden uzaklaşdyk. İslam edebini öwretmeli. İslam terbiyesini, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in terbiyesini öwretmeli. Ama şunu kunna görýär, käbir enatalar erkek çağla sultanam hapy söwdürýär, käbirler. Söwýär ullakan iş bitiren ýalak on näme? Çapak çalýar. Ya bolmasa kiçik çağalar belli bir ýaşa gelýär. Kıyız çağacıklar, eýem şolara näme? Türkmen köýnejik giydirip, ýalyjaga öwredip kiçiklerine näme? Öwrenişdirmeli şuňa. Ama käbir kişiler kıyız çağasy ululuk ýaşyna ýetýär bolýan, ýarym belaňa giyindirip, dar giyindirip, ýa bolmasa ýanky ýalakka ýarym ayağa çyk şuňa benzeş eşikler giydirýärler. Ýalňyş musulman doganlar. Kiçiklikden öz milli we dini düşünjämizi bermeli. Ya bolmasa käbirler çağasyny aýdymçylyga öwretjek bolýar. Aýdym dinimizde haram. Kiçiklerden çağasyny aýdym saz, oşuňa benzeş zatlara urukdurýar, ýalňyş zatlar. Şonuň üçin musulman doganlar näme? Gysgaçasy İslam terbiyesini bermeli. İslam terbiyesini. Çağamyzy näme? Dini terbiyesi kamil bolmaly we milli düşünjäni näme dogry görnüşde bermeli. Dinimize öwrenişimiz ýalakka öz İslama ters bolmayan däp desturumyz we milliligimiz näme etmeli, öwrenmeli we gorap saklamaly we çağajyklarymyza kiçilikden şunu bermeli. Çağalarymyza musulman doganlar öz musulman bayramlarymyzy söýdürmeli. Bizim 200 ýyllyk bayramymyz bar, biram kiçijek hepdelik bayramymyz bar. Yıllık bayramımız Kurban Bayramı ve Ramazan Bayramı, heptelik bayramımız Cuma günü. Şul günlerde biz çağalarımıza hususan Ramazan ve Kurban Bayramına täze şy alyp berjek bolsaň şowunny alyp bermeli. Sowgat etjek bolsaň şowunny etmeli. Saçak bezejek bolsaň şowunny bezemeli. Süýjülük almaly. Näme alsaň şowunny etmeli. Şo näme çağa şul günleri söýdürmeli. Cuma gününe täze eşiklerini gey, açyrsep akit näme Cuma akit elinden tutdu. Şol gün bir süýjülük bir zat alyp ber ýadyna galsyn.
öz musulman bayramlarymyzy söýdürmeli. Emma biz näme diýýäs? Hristiýanyň täzelini söýdürýäs. Şeýle bir kellämize giripdir. Indi şoň dinimizde bolmaýanlygyny düşünürjek bolsaň, köp adamlar düşünüp bilmän durhenidi. Diýmek näme eken musulman doganlar çağa terbiyesi özüňe iýdirdim, içirdim diýip gowanyň bolana uğruna zahmet çekmeli, uğruna ýadamaly. Bilýän bolsak, bilýänlerimizi öwretmeli, bilmeýän bolsak kitaplar okap, wagzylar dinläp näme peýdalanmaly, özümizi bilmeýän zatlarymyzy öwrenip, şo görnüşde näme çağalarymyza da öwretmeli. Çünki insan özünde bolmaýan zady başgasyna berip bilmeýär. Hususan dini meselelerde, edep, ahlak, islami terbiye meselesinde özümizde kemlikler bar bolsa biz çağamyzy öwretip bilmeýär. Şoň üçin näme özümizden özgörtmeli musulman doganlar. Ve musulman doganlar bizim şu görnüşde çağalarymyza berjek terbiyemiz çağana altın, kümüş, kızıl miras koyup gitmeklikten has hayırlı. Altın, kümüş, mal, mülk koyup gitsen çağana Rabbini bilmese, imanını bilmese, halal haramı bilmese, edep ahlak terbiyeni bilmese, iki günde dargadar. Sen yıllap ömrün var kazananlardan bir gününe küledir. Emma sen hayırlı çağa, hayırlı nesil koyup gitsen, eline 5 manat versen, onu näme arttırar, eye çıkar malına, mülküne, hasam näme ýygyňda goýup gitjek zatlaryň eye çıkar. We bu durmuşda musulman doganlar şaýady bolýar. Öz ömrüni berip ýerden asmaçyna zahmet çekip mal mülk ýygnap ýerinden çağalaryna goýup gidýär, ýerinden galan çağalar iki günde darga diýerler. Ya öz arasynda malyň mülküň üstüne dawa edýärler, mirasyň üstüne. Näme üçin bolýar? Çünki dogry islamy terbiýe berilmänligi üçin bolýar. Din, iman, Allah gorkusy öwredilmänligi üçin bolýar. Taýin enesinden atasyndan galan zady derrew harjap iki günne ýok diýerler. Halal haram diýmän, harjap keýip çekip bir zady näme darga diýerler. Şoň üçin musulman doganlar çağalarymyza berip biljek iň uly we iň ähmiýetli zadymyz islamy terbiýe bermek, dinimizi öwretmek, halaly haramy öwretmek. Wasılan şeýle bir ýagdaý paýlaşmak isleýän Türkiýede bir tanşymyz gurrun berdi, ýakyn tanşym. Bu öz iş sebäpli şäherde gezýär. Onuň bir güne bir çay ojaklaryň birine bardym diýen Türkiýede işläp okap boranlar biler, çay ojakka barýan, çay diýen oňa getirip berýärler. Çayxana diýen ýalakka. Onuň çay ojaklaryň birine bardym, bolyn ýaşul adam işleyen ekenniye. Yaşam epesli bolan. Zordan yürüyor diye de. Onun küçük çayxanacığı var diye şol yerde çay ocakta çay verip onun çay içtik, gurrun ettik. Onun gen gördüm diye bu yaşta näme üçin ýerden gelýär, saat plançaçyn açyk diye şu taýda gelip işläp şey dip ýördüp gen gördüm diye. Onun bu ýaşuldan soradım diye, ýaşul näme üçin bu ýaşa gelip penidem işläp ýörsiň diýip. Ondan ullan demin Allah'da için çekip diýip diye ünsüm sowulsun güýmenöýnik gelýän diye. Bu adam asly guruply adam eken wagtynda özüne bina gurnupdyr. Bu Türkiýede geňdäl, Türkiýede işläp okap boranlar bilýänler, ýagdaý bolan özüne bir bina, uly bir dom gurdur ýa 5 gatly, 10 gatly. Türkiýede özüne 1 gatly, bizde 1 gatly, 2 gatly öý guruşýarlyk. Türkiýede bu adaty zat. Bina gurdurupdyr. 5 gatly edip 4 ogly bar eken. 5 gatly bina gurdurupdyr, birinji gatyny özü ýaşaýan eken. Aýaly bilen ýokarky gatlarda da her gatyny bir oglyna beripdir. Onuň aýdypdyr, bina gurdum. Ha çağalarmy şuňala öýürdüm, öýlüşikletdim. Her birine de öý berdim diýipdir bir gatyny. Aýaly aýrylandan soň näme aýaly bar kara ýanyna seredýär. Aýaly seredýänler. Aýaly dünýäden gaýdandan soň çağalar seretmeli ýaşul adam naharyna suwuna. Ýanky diýipdir aýalym aýrylandan soň diýipdir çağalamyň biri maňa bir gün seretse eýlek serden ok diýipdir. 4 ogul öýlüşikli, 4 gelin bir gün seretseler, bir gün sereden ok diýipdir. Bir gün gelseler, bir gün gelen oklar bir padiyerden girip çykýarlar. Şuna kahır edip, kıyınanıp
Menem ünsüm bölünsün, görmeyin şular deyip, işe güýmeneýin, ünsüm bölünsün deyip de gelip şutaýdyna bir çay ocak açıp, ýerden asmaçany şutaýda güýmenýän ditdi. Yani näme üçin diýip musulmanlygyny, näme üçin sizlerle bu wakany paýlaşýan? Dogrudan hem näme musulman doganlar şaýat bolýar, hakykatdan hem çağalarymyza islamy terbiýany bermeklik ne derejede ähmiýetli. Rabbyny tanatmaklyk, Allah'ın tanıtmaklık, Peygamberin tanıtmaklık, kitabını tanıtmak ne derece ähmiýetli. Allah'dan korkmasa, vicdansız bolsa, insapsız bolsa, İslam terbiýany bilmesek, ana şuna meňde şäxdaýlar kän bolýar musulmanlygyny. Sen ömrüň berip öýdüşikle dersin, ýetişdirersin. Ýeň soňunda öz başyna maşgala bolup, birde gelse, birde sana gelmez, birde seretse, birde sana seretmez. Goýa bir keseke adam ýalak bolar. Ki terbiýe berip ogruny yglandy da zan ýaman bolsa oňa çäre ýok. Şoň üçin näme etmeli musulman doganlar? Erçilip gün dinimize kakmazlyk üçin, wahy diýip puşman bolmazlyk üçin şu wagt ondan kiçiklikden çağalarymyza islamy terbiýen orna bolalýar. Nädip Kur'ana urudyp biler, nädip dini ilmini berip biler, nädip dogry islamy düşünje berip biler diýip şoň orna bolalýar, zahmet çekelýär. Kawat görýän käbir enatalar bäş wagt namazly dinine dikkat edýär, amma çağa terbiýe meselesinde şol kazanç diýip orna aglap ýör. Çağa terbiýesine, çağasına bilim bermekle, dini ilim bermekle, islamy terbiýe bermekle ähmiýet bermeýär. Sen bir bakça yetiştirip iň soňunda bir miwa almaly ýerinde seretmän idegsiz goýmaýan. Soňuna çenli şonu gorap saklap yetiştirmekle orna bolýan. Çağa da şeýle musulman doganlar diňe geýdirip içirenimiz bilen bolanok we bir halkyň diýe geljek diýe şol halkyň nämesine bagly, nesline bagly. Nesile seredip şol halkyň geljegini saklap bolýar. Eger dinine, halalyna, haramyna bagly bolsa, öz milli duýgularyna bagly bolsa, watançy bolsa, ona umyt bar, geljekde bularda näme gowy adamlar ýetişjek. Emma ol bolmasa musulman doganlar halal haram bilmeýän, wujdansız, biri-birine bilen urşup söýüşüp ýören, biri-biriniň hakyny iýip ýören, biri-birine zulm edip ýören, paraxor, biwujdan, haramxor, süýtxor insanlar ýetişýär. Şonuň üçin musulman doganlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in şu hadisinde bize näme öňçekkä şuňa hiç bir ata öz çağasyna gowy terbiýeden, gowy edepden has haýyrly zat goýup bilmedi diýe. Goýup bilmedi diýe. Şoň üçin näme şu mesele bize musulman doganlar başaranmyzdan bilenmizden gaýrat edeliň, çağalarymyz öz ugruna gowmalyň, edil iýdirip içirişimiz ýalakka gowy islamy terbiýe bermeklige de näme gaýrat edeliň. Allah Taala hemmemize haýyrly nesiller yetiştirmeklik nesip etsin. Elhamdülillah Rabbil alamin.